Yurdumyzyň Daşary işler ministrliginde sanly ulgam arkaly Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky ýurt boýunça toporunyň mezlidi geçirildi. Mezlidin gün tertibine Birleşen Milletler Guramasynyň 2026-2030 ýyllar üçin durnukly ösüş uğruna hyzmatdaşlygyň çarşywaly maksatnamasynyň täze tapgary üçin Türkmenistanyň milli iler tutulýan uğurlaryny aralyk maslahatlaşmak we beýleki meseleler giridildi. Mezlidin barşynda geçen ýyl döredilen Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy strategik maslahat beriş geňeşiniň ornuny ýytaldy. Geňeş Birleşen Milletler Guramasy bilen ýakyn hyzmatdaşlykda syýasy hem-de durmuş ykdysady orlarda ýurdumyzyň milli maksatnamalaryny we halkara başlangyçlaryny durmuşa geçirmäge gönükdirilendir. Gepleşikleriň dowamyny Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen idaralarynyň arasynda durnukly ösüş, ulug, howaň üýtgemek we daşky gurşagy goramak şeýle-de insan-perwerlik ölçegi, şol sanly adam hukuklarynyň goralmagy, milli medeni mirasy gorap saklamak, bilim we saglyk goraş ulgamlaryna iň oňa tejribäni ornaşdyrmak we peýdalanmak ýaly hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlary boýunça pikir alşyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň bölümleriniň ýol başçylary öz çykyşlaryna Türkmenistanyň hökümeti bilen alınıp barylýan bilelikdäki işler barada habar berdiler hem-de bu urdaky teklipleri we pikirleri paýlaşdylar. Şeýle-de mejlisde öňde boljak duşuklaryň we meýilleşdirilen bilelikdäki çäreleriň tertibine garaldy.